Türkmenistanyň hökümeti ikinji jahan uruşuna gatnaşan Türkmenistanyň uruş veteranlaryna we uruşda wepat bolan eskeriň ýany ýoldaşyna 200 manat meçberine pul hogudyny gowşurýar. Türkmen hökümetini ýakynlygy bilen tanalýan türkmenportal.com neşri Russiýanyň döwlet medeniýetina salgylanyp Aşgabatyň Pushkin adyna Türkmen Rus mekdebiniň territoriýasyna 9-njy may ýeňiş gününe bagyşlanyp ölümsizler polka atly ýürüýüş geçirilendigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň sebitlerindäki habarçylary ýurtda ýeňiş gününiň dawaraly beýlenilmeýändigini habar berýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň ýeňiş bayramy münasibetli daşary ýurt liderlerine we raýatlaryna şol sanly Türkmenistany bilen gutlawyny henüz çap etmedi. Kremliň beýanatyna görä Putin öňkü bir näçe Sowet ýurtlary bilen bir hatarda Ukrainanyň özlerini Donetsk Halk Respublikasy we Luhansk Halk Respublikasy adlandyrýan ýöne Russiýadan başga dünýäniň hiç bir ýurt tarapyndan ikrar edilmedik sebitlerini hem öz başdak ýurtlaryň hataryna gutlady. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 9-njy maýda uruşdan gaýdyp gelmedik türkmenleriň hatyralanjakdygyny we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň halk hakydasy ýadygarlyklar toplumuna gül goýjakdygyny habar berýär. Bu ýyl ikinji jahan uruşuna gadanan ýeňişiň ýyl dönümi Russiýanyň Ukraina esasy çözýän wagtyny belenip geçilýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä prezident Serdar Berdimuhammedowyň 6-njy maýda gol çeken fermanyna laýyklykda welaýetlaryň, şäherleriň we etraplaryň häkimlikleri ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli uruş veteranlaryna şeýle hem uruşda wepat bolan eskeriň ýany ýoldaşyna 200 manat meçberde pul sowadyny hemde gymmat bahaly sowatlary dawaraly ýagdaýda gowşurmagy borçly edildi. Hökümetçi Türkmenportal.com neşri ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň Pushkin adyna Türkmen Rus mekdebine geçirilen ölümsizler polka atly çäräniň Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň başlangyjy bilen geçirilendigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň Türkmen awatdaky habarçysy ýeňiş günü münasibetli şäheriň bir taraplyk teýilgähindäki Baky ot ýadygarlygyny 9-njy may günü ýerden saat 9-da gül desteleriniň goýulandygyny habar berýär. Lewap vilayatynyň administrativ merkezine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri ýeňiş günü münasibetli bayramçylyk uniformalaryny giyipdirler. 9-njy may döwlet tarapyndan bayramçylyk elan edilse-de dynç günnäl iş günüp Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berdi. Türkmenportal.com neşriniň maglumatlaryna görä 1941-1945-njy ýyllarda 300 miňden gowrak türkmen söwüşleri gatnaşdy. Bu aralykda Kreml Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň daşary ýurt liderlerini we raýatlaryny ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetde gutlanyny habar berýär. Kremliň beýanatyna görä Rus lider bir näçe öňkü Sowet ýurt bilen bir hatarda Türkmenistana ýeňiş gutlawlaryny berdi. Kreml gutlawy bilen ülkeleriň hataryna özlerini Donetsk Halk Respublikasy we Lugansk Halk Respublikasy adlandyrýan ýöne Russiýadan başga dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan ikrar edilmedik Ukraina sebitlerini hem sany bogoşdy. Russiýa bu sebitleri Ukraina goşuny girizmeginiň öň ýany ikrar etdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Putiniň gutlaw hatyny 9-njy may günü Aşgabat wagty bilen saat 5-e çenli henüz çap etmänini, adatça TDH daşary ýurt liderleriniň gutlawlaryny bolşýaly çap edýär. Ýöne TDH prezident Berdimuhammedowyň sözlerine salgylanyp ýeňişiň 77-nji ýyl dönüminiň türkmen döwletiniň durmuşyna möhüm ähmiýetli syýasy wakadygyny, şoňa görä de olaryň ýokary derejede geçirilmelidigini aýdanlygyny habar berýär. Ýyllaryň tejribesinden belli bolşuny görä Türkmenistan uruş veteranlaryna olaryň ýygyny ganunlary prezidentiň adynyň ilip berilýän uzypsyza sowgatlarym adatça büdjet edaralarynyň işgärleriniň hasabyna berilýär. Azatlygyň Balkan sebitine habarçysynyň maglumatyna görä Türkmenmaşyda polisiýa bölümlerini we beýleki büdjet edaralarynyň işgärlerden 1941-1945-njy ýyllaryň uruşuna gatnaşan veteranlary, olaryň ýygyny ganunlary, tyýlda zähmet çeken raýatlara beriljek sowgatlar we ýeňiş günü münasibetli geçiriljek çäreler üçin 100 manatdan pul ýygnaldy. İşgärleriniň pul ýygnalan edaralaryň arasyna neviti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy, şäher jemaat hojalygy edarasy, bilim we saglyk edaralary, banklar we maliýe edaralary bar. Türkmenistana uruş veteranlarynyň takyk sany baradaky maglumatlar elýeteli däl. Ýöne iň ýaş uruş veterany çeni bilen häzirki wagtda 95 ýaşynyň içinde bolmaly. Türkmenistanda döwletiň bir gözegçiliginde saklanýan medeniýeti hukmana abuny ýazylmak mewsumi başlandy. 2020-nji ýylyň 2-nji ýarmy üçin geçirilýän bu mejbur çäräniň çäginde döwletiň gözegçiligindäki we hojalyk hasaplasygyndaky edara kärhanalaryň işgärlerinden abuny ýazylandygy baradaky guwanama talap edilýär. Lewabyň döwlet edaralarynda büdjetçilerden abuna üçin poçta arkaly tölöw geçirendig baradaky kwitansiýa soralýar. Onu 15-nji maýa çenli işleýän ýeriň hasaplaşyk bölümine hödürlemeli. Online abuna üçin 60 manat, egerde kagyz görnüşinde öýe gelmegini isleseň 95 manat tölemeli.
Diýip Türkmenabatly mugallimlaryň biri 8-nji maýda anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol ýol başçylaryň abuna ýazylmadyklaryny iş ýerine göýberilmejekdigi barada duýdurýandyklaryny, seýledi kärdisleriniň itaatan online abuna ýazylýandygyny aýtdy. Her kim 35 manat ardan bolan üçin online abuna ýazylýar, emma online bolsun ýa kagyz bolsun. Şol bir övgüli mazmuny bu neşirleri okayan adam ýok. Meniň tanışlarymyň köpüsi gazetdir, jurnallary online okumak üçin niýetlenen türkmen metbuat tilsimini hem indirmediler. Diýip 40 ýaşlaryndaky bilim işgäri sözüne goşdy. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden we ýokary kujaýlarynyň talyplaryndan, orta hünär mekdepleriniň okuwçylaryndan ýurtda çap edilen gazet jurnallary ýylda 2 ýedek abuna ýazylmak hukmany talap bolmagynda galýar. 2020-nji ýylda ýurtdaky gazet jurnallary online görnüşine geçirmek baradaky meýiller hem yglan edildi. Azatlyň habarçysy bilen gurrundeş bolan türkmenistanlylar mejburi abuna ýazylşykdan inde ençi ýyl bäri şikayet edip gelýärler. Galy birde gazetler jurnallary online okumagy niýetlenen türkmen metbuat mobil tilsimine abuna ýazylan okuyjylaryň käbiriniň azatlygy aýtmagyna görä, abuna töleginiň geçirilendigine garamazdan gazet jurnallary kadyly okap bolmaýar. Seýledi habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň ençemesi özleriniň köpüsinde döwre wap smartfonlaryň ýokdugyny, internetden kadyly peýdalanyp bilmeýändigini, seýledi ýurtda internetiň hiliniň pesdigine üns çekýärler. Türkmenistanda 30-dan gowrak gazet jurnal çap edilip, olaryň ählisi döwletiň howandarlygynda ilaty hudurlanýar. Seýledi ýurtda bar bolan nesiriýatlar esasan döwlet buýrmalaryny ýerine ýetirýärler we prezidentiň şahsiýet kulturyny mahabatlandyrýarlar. Halkara hukuk toparlary Türkmenistanda söz we metbuat azatlygynyň depelenýändigini aýdýarlar. Türkmenistan metbuat azatlygy boýunça hasabatlarda da ýyldan ýyla iň ýaramaz ornlarda ýerleşdirilýär. Türkmen häkimetleri Türkmenistan barada bitarap habarlary çap edýän garaşsyz habar saýtlaryny, Sultanda Azatlygyň web saýtyny ýurdun içinde petikli saklaýarlar. Geçen anna prezident Serdar Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän işde göýgüren kemçilikleri üçin diýen ketitleme bilen Medeniýet we köpçülikleriň habar berýän listeleri boýunça orunbasary Mähri Cemal Memmedowa käýinç yglan etdi. Türkmenistanyň köpçülikleriň habar teristleri we medeniýet işgärleri mundan ozal döwlet ýolbaşçylary tarapyndan ýygyderli ýagdaýda ýurtda gazanylandygy aýdylýan üstleri wagt etmek bilen borçlandyrylýardy. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň orta mekteplerinde maý aýynyň aýagynda geçirilýän soňky jaň dabaralaryna görülýän taýýarlygyň çäginde uçurumlardan pul ýygnalyp başlandy. Adatlyk radiosynyň habarçysy bu çäräniň başlamagy bilen ozalam kyn ykdysady şertlerde ýaşaýan elýuka maşgalalaryň hasken basışa sedewar bolýandygyny habar berýär. Mekteplerde şol okuw tamamlayan okuwçylardan ýygnalýan pullaryň möçürini öwrenen habarçynyň maglumatyna görä, bu çärä üçin toplamaly serişdäniň belli bir kesitlenen çägi ýok. Şeýlelikde ýygnalýan pullaryň muktary 2000 manatdan 10.000 manada çenli üýtgeýär. Bu resmi kursda 570-2800 dollara we garabadaryň nyrhynda 110-550 dollara barabardyr. Ýygnalýan pullaryň muktary mekteplerde dürli bolup dabaralaryň tutumuna görä üýtgeýär. Gurply adamlaryň çağalary okaýan mekteplerde has köp muktarda pul ýygnalýar. Diýip Balkanly eneleriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýönol bu serişdäniň diňe soňky jaň dabarasy üçin gurnalýan çäreleriň çykdajasyna we mektep müdirlerine hem de sınıf ýolbaşçylaryna alınjak sowatlara sarp edilýändigini hem belleýär. Okuwçylaryň ýörite geyim eşiklerini satyn almak üçin hem ýene 1000-2000 manat aralygynda serişde gerek bolýar diýip Balkanly ene sözüne goşdy. Yerli enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz uçurum ýaşlardan pul ýygnamak çäresiniň başlanyp soňky jaň dabaralarynyň golaýlamagy bilen ozalam ýeti ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän elýuka maşgalalaryň şu günler hasta aladaly ýagdaýdadygyny habar berýär. Soňky jaň dabaralary üçin sarp edilýän serişdeler köp maşgalanyň büdjetine agyr darby urýar. Enatalaryň köpüsi öz çağalaryny müňlerçe manat bilen üpçün edip bilmeýär.
diýip balkanyny ene aýtdy. Ol munyň ýaşlaryň psihiki ýagdaýyna hem täsir ýetirýändigini we deňduşlarynyň ýanynda utanja galmak islemeýän ýaşlar bilen enatalaryň arasynda garaşylmadyk wakalaryň döremegine getirýändigini hem belleýär. Çağanyň öz enatasyna el galdyrmagy ýaly erbet noksanlyklar bolýar. Käbir gowşak çağalaryň öz janyna kastetmegi ýa-da muňa synanşmagy ýaly betbagçylyklar hem ýüze çykýar diýip balkanyny ene maý aýynyň uçurum çağasy bolan enatalar üçin iň agyr aý hasaplanýandygyny hem sözüne goşdy. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenbaşy şäheriniň bilim bölümi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 6-njy maýda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Adatlyk Türkmenistanyň orta mekteplerinde soňky jaň dawaralar üçin ýygnalýan pullar, olar üçin edilýän çykdajylary çekip bilmeýän enatalaryň çağam deňduşlarynyň ýanynda kemsinmesin diýip bergi borja girişi. Kä halatda bolsa öz janyna kasteden ýaşlar hakynda ýyllar boyu habar berip gelýär. Geçen ýylyň maýynda özüni Bahar diýip atlandyran Lewaply Lukman Farab etrawynyň 1-nji we 24-nji mektepleriniň iki okuwçysynyň soňky jaň dawaralary üçin pul tapman öz janlaryna kastetmäge synanşandygyny habar berdi. Mundan başga da soňky jaň dawaralary üçin pul tapmaýan okuwçylaryň käte dürli jenaýetlere, şol sanda ogurlygy ýüz urýandygy barada hem maglumatlar bar. Geçen ýyl soňky jaň dawarasyna bir aý galanda Farabda mektebi tamamlayan okuwçylaryň adyndan 11 sansynyň awtologlaryň tekerlerine goýun we sygyr ogurlap saklanandygy barada maglumat gowuşdy. Şonda adynyň efirde aýdylmazlygyny soran polisiýadaky çeşmämiz soraw edilen ýaşlaryň ählisiniň jenaýetçiligi soňky jaň dawarasyna pul tapmak üçin baş goşandygyny boyun alandygyny aýtdy. Türkmen häkimetleri bu hili habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Türkmen medeniýeti bu problema göz yummagyny dowam etdirýär.